Salam vatandaşlar. Vatandaşlar, mənim bugünkü gozgacak meselem ören ağır Türkmenistan'ın bir Türkmenistan üçün, Türkmenistan vatandaşları üçün bir ağır keseli alı, bir rak keseli alı hem yerini yayrayan bir mesele. Korrupsiya meselesi. Korrupsiya meselesi Türkmenistan'da genişten yayrayan ve Türkmenistan'ın halkı üçün bu artık normalmiş yalı. Yani bunun bilen yaşama öğrenipdiler. Bunu her kim pul berip bir işini bitirmek için pul berip pulu almayan, pul vermeyen öğrenen. Şonun için ben bu Türkmenistan yarası diye düşünüyorum korrupsiyanı. Onu önüne almamız gerekiyor vatandaşlar. Bunu sadece bir 2-3 kişi geplep aydıp önü alınmayan, bunu hemmemizin bir önümüzde durmalı meselelerimizden biri. Ne için deyende bizim vatanımız, çağlarımızın geleceği orada. Şonun için buna dikkat etmeli diye düşünüyorum. Buların en ağır, korrupsiyanın en ağır, en köp yayranı yere Türkmenistan'ın bilim sisteması. Häzirine öňümüzdeki diye oku ýylyna taýýarlyk başlady diye Türkmenistan'da. Türkmenistan soňam şunu belep geçin. 2 ýyldan beri biz bu zatlaryň üstüne aşjaz, 2-3 ýyldan beri açjaz, aýdyp gelýäs, düşündürüş geçirýäs. Köp vatandaşlarımız düşünmeseýem, köp vatandaşlarımız dikkat etmeseýem, ýöne içeride Türkmenistan'ın içinde bulary dikkat edip, bularyň öňüne almaya çalışan, bularyň habaryny berip duran bilinçli vatandaşlarımız bar. Köp sag bolsun bizlere habaryny ýetirip duranlar. Şunun ýaly korrupsiýada, şunun ýaly bir döwletde artık yaşamak istemeýän, bunun ýaly sistemada yaşamak istemeýän vatandaşlarımız bar, sag bolsunlar. Şu ýerde ýazy içeriden gelen habarlara göre Türkmenistan'da önümüzdeki oku ýyllara taýýarlyk başlady diýerler. Türkmenistan ýöne bular täzelik däl. 30 ýyldan beri gaýtalanyp gelýär bular, bilýäňiz. Türkmenistan uniwersitetinde we institutlarda diýe başlangyç bahasy diýe $11.000 diýe okulara. Her welaýatyň diýe özüniň nyrhy bar. Pedinstitut bu Lebap welaýaty üçin aýdýan muny. Lebap welaýatynyň geldi bu habar. Lebap welaýatynyň her bir welaýatyň özüniň nyrhy bar. Pedinstitutda diýe 1 milliarddan 1,5 milliardgacha bu köne pul bilen 500-600 berip girenler de bar. Tanışlarına göre, yani tanışlara göre. Aşgabat taraplara gitsen öz ýaşaýjysy üçün has kymmatrakdy ve welaýatlardan gelenlere garanda has kymmatrakdy öz ýaşaýjysy üçün. Medisinada 2 milyar, 3 milyard, 4-5 milyard çelle çykýanlar bar diýe. Ve korrupsiýanyň işleşini şöyle korrupsiýa işleşine kili korrupsiýa tanışyň tanışı, yenesinden yenesi, yani tanışı üstü bilen pul berip bir näçe tanış üstü geçnemeden soň pul hem köpelip gidýär. Korrupsiýa şunu ýaly işler Türkmenistan'da, bilýäňiz bunu. Aýdyp geçmeme gerek ýok. Çarhy belek gaýtalanyp durýar. Çarhy belek näçe gaýtalanýar? Biz ine çağalarımızı okatmak için yurttaşına çykýan atalar. Yurttaşına çykýar. Näçe ýyllap işleýärler, yurttaşyna gul bolýarlar, çağalaryny okatmak için. Her bir anatanyň şu niýeti, arzuwy çağasyny okatmak, bilimli etmek. Bäriýe gelip işlep, näçe ýyllap toplap, çağasyny pul bilen okuwa girizýärler. O Türkmenistan'da bilýäňiz hiçbir bilim sistemasy işlemeýär, hiçbir oku bilim bermeýär Türkmenistan'da. Sadece yani bilýäňiz sistemasyny düşünýäňiz özüňiz, maňa köp aýtmama gerek ýok bunlary. Şunun ýaly işlep pul berýärler, ýöne bilim bermeýärler. Bilim bermedikden sonra mesela medisina alalım. Medisinada bu bilim alıp bilmeyen çağa näme bolýar? Ertir bir gün oku işe başlandıktan sonra yanına bir hasta geldiğinde o hastana liçt edip bilmeýär. Liçt edip bilmedikten sonra pul bilen liçt edýärler, pul soraýarlar. Bu dediğim çarhy belek bu. Şu beren pulunu çıkartmak için bu hastadan pulunu almalı bolýar. Mecbur. Ine çarhy belek demek şu. Son
Sağ olsun yine bir vatandaşımız içeriden bir havar yiberen geldi. Libap vilayetinin de bilim ministrinin işgeri Batır Garayev Daşar yurtta okuwa gaytmakçı bolan kızlara resmi namalarını düzeltip vermeyin karşılığında bile bolmağı teklif eden diye ortaya çıktı diye. Yine vatandaşlar bizlerin bilim ministrinin işgerinin edip yürüyen işini. Bu Batır Garayev diye, bu Batır Garayev diyenin kızı yok mu? Ne biçim böyle işleye diyorlar? Utanç. Bu bilim ministri için utanç diye düşünüyorum ben. Bu vatandaşlar bunun bir çıkalgasını gözlememiz gerekiyor. Bu gidişte yanlış, bu rak keseli yağlı, yani başta ayıp geçişim ya, rak keseli yağlı Türkmenistan'ın her yerine yayradı bu zat. Bu sadece bilimde değil, her yerinde, her bir budakta, her bir edarada bu korrupsiya var. Şunun için bir çıkalgasını tapmamız gerek. Menin düşüncem boyunca, menin buna qarayışım, bunun çıkalgası e-devlet dep düşünüyorum. E-devlet sistemasını yola koyduktan sonra hiç kimden pul alıp bilmeye, hiç kimden pul teklif edip bilmeye, hem zat elektronlu olacak. Menin şu korrupsiya en baştan aytıp geçtim bir neçe geze gepleşimde e-devlet dep düşünýän. Ýöne häzirlikçe her bir anata öz çağası bilen gepleşip geçirmeli, düşündürüş geçirmeli, bunlara taýýarlyk görmeli. Eýne häzir neçe ýyldan beri aydyp geles, Täze Türkmenistan gurulýar. Täze Türkmenistan çağlarymyzyň, yetkinjeklerimizin, geleceğimiz için gurulýar. En önem berjek, baştan önem berjegimiz geleceğimiz çağlarımız. Bilimi bolsun, yani her taraftan sosyal hizmetler bolsun, çağlarımız için köp işler edilecek Täze Türkmenistan'da. Şonun için bizlerin hem üstümüze düşen vazifemiz enataların çağlarımıza düşündürüş geçirmeli. Her bir maşgala, her bir enata taýýar bolmaly, çağlarını taýýarlamaly Täze Türkmenistana dep düşünýän. Şunyalı şu düşündüşleri geçirdikten sonra bu çarhıpelek gaytalanmaz dep düşünýän. Bu çarhıpelek hem yerde gaytalanyp duran izne bizler çağlarımız taşlap daşary çykýas, pul işlemek için, çağlarımız bakmak için, okuw bilimli etmek için pul ýiberýäs. Pulumuz hem gidýär şunyalı korrupsiýalara gidýär pullarımız. Korrupsiýadan alan pullar soň okayan çağlarımız ýene de şunyalı edip pul almaly bolýarlar. Ýene şu çarhıpelek dep men şuna düşünýän. Şonuň üçin hemmemiz enatalar biraz bilinçli bolaly dep haýyş edýän enatalara. Täze Türkmenistana taýýarlykly bolun. Şunun ýaly häzirlikçe şunun ýaly şu zatlar aýdyp geçin. Sizem bir şu bilim hakkında, bilim ministrleri hakkında, bilimler hakkında, şu korrupsiya hakkında bilenleriniz bar bolsa aýdyp geçseniz ya da çıkalgaňyz bar, başka bir çıkalgaňyz bolsa şöyle aýdyp bellep geçseniz kommentariýalarda. Meni şu ýanky aýdyşym ýaly meniň çıkalgam şu korrupsiýadan çıkalgamız e-devlet dep düşünýän. Elektron bolunça hiç kimden pul alyp bilmeýär, hiç kimden pul berip bilmeýär. Şunun ýaly vatandaşlar, bar bolsa şunun ýaly bilgileriniz okuw hakkında, pul alýanlar hakkında, pul berýänler hakkında kommentariýalara ýazyp bellep geçin. Sağ olun.